Aşgabatyň häkimetleriniň ilat tarapyndan sökülen germewleriň deregine täzelerini oturtýandygy barada Azatlyk radiosunda çap edilen habardan bir gün soň şäher idaralarynyň işgärleri betondan guýulan germewleri aýryp başladylar. Beýlep geçdik 3-nji dekabrda Azatlyk radiosu Aşgabatyň Parahat 1 we 2 trapçalaryndaky kiçik köçelerde goýulan demir germewler ýaşaýjylar tarapyndan sökülip aýrylandan soň türkmen häkimetleriniň olara derek täze beton germewleri oturtýandygy barada habar beripdi. 4-nji dekabrdan başlap paýtagtyň Parahat 1-1 we Parahat 2-1, Parahat 2-2, Parahat 2-3 etrapçalaryna ýöriti işçi toporlary gelip şol beton germewleri aýrýarlar. Bu ýerde öňe susokly traktor işleýär. Onuň gapdalynda da uly kamaz kysymly ulaw bar. Ilki betonu döwýärler, soňra da onu kamaza ýükleýärler. Şu wagtçenle agzan 4 etrapçamyzdaky atsyz kiçik köçelerde ondan gowrak beton germew aýryldy diýip anonim ýagdaýda söhbetdeş bolan habarçy 5-nji dekabrda gurrun berdi. Ol bu işi amala aşyrýan ýöriti işçi toporyň agdalaryndan sanlyja gün odol guýulan beton germewleriň näme sebäpden ýumrulyp aýrylýandygy barada sorandy. Olaryň bize beton germewleriň ýerleşýän ýerleriniň çyzgylaryny berdiler we olary aýyrmagy tapşyrdylar. Başga da hiç zat bilemzok diýip jogap berýändigini belledi. Ýöne paýtagtyň 14-nji ýaşaýyş jaý müdirliginiň adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran jogapkär resmisiniň aýtmagyna görä, bu mesele boýunça yerli ýaşaýjylar tarapyndan Türkmenistanyň Içeri işler ministrligine we Aşgabatyň şäher häkimligine köp sanly arzalar gelip gowşupdyr. Bu arzalardan soňra Türkmenistanyň Jemaat hojalygy ministrliginde ýaşaýyş jaý müdirliginiň ýolbaşçylaryny ýygnap ýörite ýygnaklary geçirdiler we beton guýulan germewleri gysgaly aýyrmagy tapşyrdylar. Adamlar ilki demir germewleri gopardylar, soňra da arzalar gelip gowşdy. Şu garşylyklar hem ýokardaky ýolbaşçylary oýlanmaga mejbur edendir diýip çaklaýaryn diýip jogapkär resmi Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatladyp geçdik Parahat 1 we 2 trapçalaryna awtolowly barmana mümkinçilik berýän kiçik köçelerde ilki geçen ýylyň sentyabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň we soňra da şu ýylyň noýabr aýynda Aşgabatda geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň öňýanynda demir germewler oturdyldy. Bu çäräniň netijesinde etrapçada awtolow hereketi düýpli diýen ýaly çäklendirildi we bu ýere ulawly girip çykmak kynlaşdy. Azatlygyň habarçysy adamlaryň bu ýagdaýa protest bildirip, mundan 10 gün çemesi odol gijelerine ýagny polisiýa işgärleri adalandan soňra bu germewleri goparyp aýrandygyny gurrun berdi. Şondan soňra şäher edaralarynyň işgärleri olara derek täze beton guýulan germewleri oturtdylar. Beton germewler sebäpli Parahat etrapçalaryndaky kiçik köçelerde diňe awtolow hereketi däl, eýse maýyp arabaly ýa-da çaga kolyaskaly ýaşaýjylaryň gatnawy hem çäklendirilipdi. Beýlep geçsek Azatlyk radiosuna türkmen häkimetleriniň beton germewleri ilki guýmak, soňra da aýyrmak üçin döwlet büdjetine näçe maliýe serişdesini sarp edendigini anyklamak başartmady. Ýöne yerli ýaşaýjylaryň we synçylaryň ençemesi beton germewleriň ilki guýulyp soňra da aýrylmagynyň döwlet büdjetiniň bisarpy ulanylmagynyň ýene bir misalydygyny bellep, pul serişdesi sanynyň çykan köçeleri bejermäge sarp edilen bolsa, onda etrapçylaryň aralaryndaky kiçik köçeler hem düzelerdi diýerler.